Essalamu aleýkum we rahmatullah berekatuh eziz adamlar. Hanymlar amma, jenaplar amma. Asam bärde otyr. Salam aleýkum. Indi bärde Selbi Tuwaklyjewa. Menem muny živoý diňläp otyryn. Selbi. Sen diňe Men hemişe ýat bolaýyn, saz bolaýyn, sen hemişe ýak. Ýüregime ýak, söýgiňe ezileýin, sen ýak. Janyň sag bolsun. Gidip otyr. Indi onam görýän sesini. Şul aýdymy gaty üýtgeşik aýtdy. Sag bol, sag bol. Şony ýörite jany diňläýin diýdim. Sag bol Ýakup, janyň sag bolsun. Selbi Serdar dost. Kebapçy. Hemme zatlar normalny. Thank you. Gidip otyr. Salam aleýkum. Sag boluň mähribanlar. Ýene-de el çarpaýlyň mähribanlar ilki Rüstem Hallyýew üçin. Ýene-de bir gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berjek diýip bir şowhunly el çarpsaňyz, oňa çenli maksat Jerene bir zat tapyldy. Adýol alaýdylarmy Jeren saňa? Adýol gerek. Ýa eline atylýan zat däl adýal maňa. Syrdy ýöne malades. Ýene-de Rüstem Halyýewden gowy aýdymlaryň birini ýerine ýetirmegini haýyş edýäs. Oňa çenli ýörite modellerimiz sumka gitdigiçe kiçelýär hemmesiniňki.